Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň garaşdyrys. Bir tarap yurdumyz konstitusiýanyň we döwlet baýdygynyň güni münasibetli gurulýan goşa bayram belledi. Hormat prezident bada Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky konstitusiýa binasynyň we baş baýdygynyň ýanyna milli sinenamamyzda möhüm orny eýleýän şanly sinelleriň hormatyna guralan dawarlar gatnaşdy. Ir bilen hormaty prezidentimiz Köpütagyň etegindäki güzül künjeklerin birine yerleşýän konstitusiýa binasyna geldi. Şu ýyl watanymyzyň taryhynda üren uly ähmeti bolan esasy kanunymyzyň kabul edilmeginiň we mukaddes tugumyzyň esaslandyrylmagynyň 30 ýyllyk senesi bellendiýär. Döwlet nişanlary halkymyzyň sarsmaz bütewligini, onuň parakatçylyk, insanperwerlik, hoşniyetlilik we dürejlik ýaly asylly ýörelgelere üýtgöksiz ıgrarlydygyny alamatlandyrýar. Şanly senem nasibetli buyurdy Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Sonra hormaty prezidentimiz watanymyzyň öz ygtyýarlygynyň, döwlet esaslarynyň we onuň demokratik görelgeleriniň bitewligini, halk häkimiýetliginiň göpatyrlyk we häzirki döwürde münasip derejede dowam edýän däplerini alamatlandyrýan konstitusiýa binasyna ajaýyp güllesesini goýdy. Sonra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow konstitusiýa binasyna gülleselerini goýdylar. Şeýlekem dawara gatnaşlaryň ähliti asyrlar aşyp gelýän dünýäni soluk ýörelgelere eýrip, ýurdumyzyň baş şäheriniň gözel künjegine ýerleşýän konstitusiýa binasyna gül deselerini goýdylar. Munyň özi taryhyň dowamynda türkmen halkynyň milli gymmatlyklary hormat goýmak ýaly ýagşy desturlarynyň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede üstirlýänliginiň aýdyň beýany görüldi. Hormat prezidentimiziň şanly senem nasibetli Türkmen halkyna iýeren gutlugyny bellenşýäli. Mundan 30 ýyl ozal milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esaslaryny düzýän ýörelgeler, demokratik taglimatlar, halkara hukugynyň kadrary bitewleşdirilen konstitusiýamyzyň kabul edilmegi, baky jewitligimizi, insanperwerligiň bilint maksatlaryna, paragatçylyk süýjüligi we dostlyk ıgrarlygymyzy alamatlandyrýan haly gölleri, zeytun ballajyklary, 5 ýyllar ýarma şekillendirilen döwlet baýdagymyzyň düredilmegi bilen demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň binýadyny pogtalandyrmakda aýgytly ädimler ädildi. Türkmenistanyň esasy kanuny adamy jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly hökümine kefiýetlep, raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň ygtybarly kepili. Ýurdumyzda hormaty prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna amala aşyrylýan watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine, ýekli halkymyzyň bagtyar hemde awadan durmuşynyň üpçün edilmegine görüktirilen durmuş ykdysady özgertmeleriniň ygtybarly binýady bolup durýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda demokratiýanyň we kanunçylygyň mundan meýlekde berkidilmegine, adamlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň pogtalandyrylmagy üçin umumy öz üçin pajarlamagyna görüktirilen eger türlü işler amala aşyrylýar. Pederlerimiziň ruhy mirasymyz baradaky pikirleri we nesillerine wesiýet eden watany söýmek, oňa wepaly gulluk etmek, anam, hoşniyetlilik we adalatlyk ýaly asylly ýörelgeleri ýurdumyzyň esasy kanunynyň özüni düzýär. Häzirki döwürde Türkmenistan garaşsyz ýurdumyzyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygyny bellemek bilen paýgazy pederlerimiziň ýörelgelerine uly hormat sarpa goýýar we ýurdun taryhynyň bilintligini göz ýetirýär.
Yurdumyzyň konstitusiýasy özüniň esasy urlaryny saklamak bilen bir katarda döwletimizde amala aşyrýan özgertmeler durmuşyň ähli ulgamlarynyň tazaşykly ösüşi nazar alynıp baýlaşdyrylýar we kämilleşdirilýär. Ýa-da döwürde yurdumyzyň konstitusiýasy özüniň düýp mazmuny, felsefesi we adam hukuklary baradaky ählimimiz jarnamanyň raýatlyk we siýasy hukuklary hakyndaky halkara resminamasynyň iqtisadi, durmuş we medeni hukuklary baradaky halkara resminamasynyň esasy ýörelgelerini hemde ugurlaryny özüne jemleýär. Gaşaň binanyň ýanyna meýdança dürli öwüşgünli al elwan güllere beslenli. Munyň özi merdany halkymyzyň garaşsyz bitarap watanymyza, biderlerimiziň süýüp ýaşan topragyna erkin ýaşamak we öňürjükli zähmet çekmek, ýa-da döwürde döwletimiziň kuwatyny hassa artdyrmaga münasip goşunt goşmak bagtyna bolan bu ýysanjyny alamatlandyrýan görnüşleri gülli. Şanly senleriň hormatyna gurulýan dabara, soňra paýtagtymyň günorta künjeginde ýerleşýän we 130 metr belendligi bolan üstünde erkany parlayan Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň ýanynaky meýdançada dowam etdi. Ak mermerli paýtagtymyň güzül künjeginde ýerleşýän belend başly baýdak üstüni şäheriň dürli künjeginden görünýär. Mukaddes tuğumyz, halkymyzyň watan söýjilik, watana bolan çuňgur söýgi, belend dürüjlik ruhyaly bagasyz gymmatlyklaryny alamatlandyrýar. Bu ýerde şanly senanyň hormatyna Türkmenistanyň döwlet senati ýanglany. Soňra hormatly prezidentimiz belend başly mukaddes tuğumyza ajaýyp gül çemenini goýdy. Döwletimiziň mukaddes tuğy milli ýörelgeler, ruhy gymmatlyklar bilen bir bitew sazdaşygy emele getirip, döwürleriň we nesilleriň ara baglançygyny özüne jemleýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň baş bedegini urlen we halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň esasy şany bolan belend başly baýdak sütünni Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ajaýyp gülleselerini goýdular. Soňra bir de gurulan dabara gatnaşylar asyrly däwe eýerip döwlet baýdagymyza gülleselerini goýdular. Tutuş taryhyň dowamyna halkymyz milli tuğuna aýratyn gadyr goýupdyr. Paýgasy pederlerimiziň belleşýäli adam terbiýesinden belli, ýurt baýdagyndan. Bu jümlede aýratyn çuňgur many bar. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän paragatçyk söýjülik tiýatratyna, giň halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun berilýär. Ýurdumyzyň mukaddes tuğy, döwletimiziň beýtaraplyk, hoşnýetli goňşçylyk, dostluk we sewitleýin hemde ählimimi derejedäki netijeli gatnaşyklary bolan ıgrarlygyny alamatlandyrýar. Soňky ýyllarda garaşsyz beýtarap Türkmenistan düýpli özgertmeleri amala aşyrmak bilen ösüşleriň belendliklerini tarap, bidi wady bilen anamly gadam urýar. Şunda ýurdumyz we onuň ak mermerli paýtagty, siýasy, ilim bilim, dürüjlik, medeniýet urlary boýunça halkara çäreleriniň geçirilýän merkezine urly. Munyň özi ýurdumyzda paragatçylygyň, durnukly ösüşiň pogturandyrylýanlygynyň we dünýä ýurtlarynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşyk etmäge bilen gyzyklanmalarynyň artýanlygynyň nobatdaky beýan bolup durýar. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne, şöhraty pederlerimizden miras galan milli gymmatlyklara, asylly ýörelgelere hormat goýmak, olary häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürmek işleri, döwlet nişanlaryny şöhratlandyrmak we olaryň mertebesini belende götürmek taglimaty bilen utgoşukly dowam edýär. Munyň özi ruh belendligiň, sagdymdygyň, bagtyarlygyň we nurany arzuglaryň amal bolýan ýurt hökümine ikrar edilen Türkmenistanyň ähli urlary boýunça sazdaşykly öziş ýoluny çöndüginiň aýdyň beýan bolup durýar. Bugün Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli bayramçyk dabarary ýurdumyzyň ähli künjeklerini giňden ýaýlangandyrly. Bayramçyk dabararyna gatnaşylaryň ruh belendligi we şatlygy Türkmen halkynyň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna, dürüjlik ýoly bilen özüniň belendliklerini tarap, anamly gadam urýan hemde bagtyarlygyň, nurany arzuglaryň mysal bolýan ýurt hökümine ikrar edilen, garaşsyz beýtarap watanymyza bolan bu ýysanjynyň aýdyň beýanly urly.
Şuun, yurdumuzda giyinden belirleyen Türkmenistan'ın konstitusiyalarının ve devlet paydağının günü münasibetli, payitahtımızın günü orta kunjogunda yerleşen konstitusiya binasına ve belent başlı devlet toğumuza gül destelerini koymak davarları tamamlanından son, Kahraman arkadağımız, Ak mermerli Aşgabat'ın merkezi kunjogunda yerleşen, inenin ve şağanın sağlığını orayış ılımı kliniki merkezine geldi. Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabatyň merkezi kunjogunda yerleşýän inenin we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi kliniki merkezine geldi. Bir karar döwletiň tezi iýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda çağlaryň sağlyşly ösüşini ýola goýmak, şol bir wagtyň özünde ineleriň saglygyny goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan iýigdere arad edilýär. Bir ýerelgeler durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Hormatly arkadagymyz merkezin çağlaryň ýürek ketellerini bejeriş bölümine döredilen şertler bilen tanışdy. Kahraman arkadagymyz çağlaryň ýürek ketelleriniň öňüni almak boýunça amala aşyrýan toplumlaryň bejergileriň häzirki zamanyň özün talaplaryna laýyk gelmelidigini, şunu lukmanlaryň hünär taýdan iýigderli kämilleşdirilmelidigini bellidi. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministri Aman Nepezow merkezin bölümlerini bejergi alýan çağalary degişli lukmançy hyzmatlarynyň berilişi, aýratynda hassa çağalary operasiýa taýýarlamak we operasiýadan soňky dikeldiş çäreleri boýunça alınıp bolýan işler hemde merkezin mümkinçilikleri barada habar berdi. Bellenýäli, häzirki döwürde ýurdumyzda ýürek operasiýasyna meýtäş çağalaryň 220 bar. Bugün endovaskulyar aortik sarpetiş terişdesi ýürek ketelli çağalarda ulanýan terişdeleriň iň täzesi we bejeriş üçin aýratyn ähmiýetli gadaplanýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda 100 çağa dayanç hereket ketelleri arly degişli lukmançy kömegine meýtäç bolup durýar. Kahraman arkadagymyz çağalaryň irki ösüşi, olaryň saglygy bilen baglanyşyk meseleleriň oňun çözülmegine, howunlarlygy meýtäç çağalara himayet bermek boýunça haýır takawat gaznat tarapyndan iýigderli arady edilýänini aýdyp, ýurdumyzda çağalaryň hemme taraplaryň sazlaşyk ösüş üçin ýerur bolan serişleriniň gönükdirilýänini belledi. Kahraman arkadagymyz taglyk goraýyş gomuna alınıp bolýan giňerimli işleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýip kesgitlenilen adamyň saglygy hemde awadançygy baradaky ähli taraplaryň aladanyň aýdyň netijesini belledi. Şeýlekem hormatly arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunlarlygy meýtäç çağalara himayet bermek boýunça haýır takawat gaznasyndan merkezde bejergi alýan çağalar üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $400.000 meçherdäki pul serişdesiniň goý beriljekdigini aýtdy. Taglyk goraýyş we derman senaty ministri bejergi alýan çağalar üçin zerur serişdeleriň ýeterlikdigini, operasiýa geçirilýän enjamlaryň häzirki zamanyň iň kämil enjamlarydygyny we olarda çylşyrymly bejergi işlerini amala aşyrmak üçin ýokary derejeli şertleriň bardygyny aýtdy. Bir enjamlarda açyk we ýapyk bejergi geçirmek mümkinçiliginiň bardygyny aýratyn bellemek gerek. Kahraman arkadagymyz bu ýerde bejeri alýan çağalar üçin döwlet derejesinde alada edilýändigini, ýola goýulýan lukmançy hyzmatlarynyň has netijeli bolmak ugruna zerur serişleriniň gönükdirilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzda sagdyn durmuş ýerleriniň puwturlandyrylmagy, aýratynda ineleriň saglygynyň degişli derejede saklanmagy ugruna zerur tagallary edilýär. Hormatly arkadagymyz ilki bilen ineleriň saglygynyň berkitilmeginiň wajypdygyny öňe çekip, sagdyn ine bolmasa sagdyn çağanyň bolmajakdygyny aýtdy. Şunda jemgyýetimizde insan saglygynyň berkitilmegi bilen baglanyşykly meselelere mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra Kahraman arkadagymyz häzirki döwürde operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançyk hyzmatlaryny alýan çağalar we olaryň ine talary bilen söhbetleşmeli. Ben aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Durdyýew Hajakşy. Kahraman arkadagymyz siz biziň çağlarymyzda edip beren uly alatalaryňyza, atalkalaryňyza ele ýüregimden köp sag bolsun aýdýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak. İşinizde üstünlükleri vaç bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýär. Benim size bir koşuk kayıt vereyim. Haydani. Sağ tarafa seresem alma buğday narma. Çep tarafa seresem ak mermerli caylar var. İnne asmana seret yaşıl baydak parlaya. Sağ ol serdara. Çağalar sersiye. Ay tuğulemet. Halkymyzyň her bir raýatynyň saglygy barada kalady. Bugün hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýar.
Yurdumuzda ilatyň, şol sanyna üzüp gelýän ýaş nesilleriň we eneleriň saglygyny goramak hemde pogtulandyrmak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýolgalaryny berqarar etmek ornuna bilen tepkitleri getirildi. Şunun bilen baglanykda Gahrman arkadagymyz hugunarlygy mätäş şagylara himayet bermek boýunça haýır sagabat gaznasyndan degişli ýardym beriljekdigini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagy baradaky arzularyny aýtdy. Üstünü kardoyla alet etme, lukmanlamız yoktu. Mehadi beğeniyen adamın dünyada anarbaşı gerekli erdirmanlığına komediye. Bu bir yurdumu var, halkımı var, ağlıyor. Arkalarının gerdağımı var. Hiç alet etmem kovulur. Soňra Gahrman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlanýan çağlaryň saglyk derejesi, olary edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň aýratynlyklary bilen tanışlygyny dowam etdi. Salam. Salam, Mehriban arkadağımız. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nartaş Nurmuradowa. Mehriban arkadağımız biziň çağalarymyzyň saglygy üçin bir näçe mümkinçilikleri döredip çağalarymyzyň aladasyny etýänimiz üçin biz size ene ýüregimizden sag bolsun aýtýas. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmedam rowaj alsyn. Oglum arkadağımyza bir goşgy aýdyp ber. Ay. Türkmen halkı halallar yügrendigi hayamda atavavandı sure etap barsı talandar. Ay tuvalı. Gahrman arkadagymyz bir ýerde bejergelýän çağalaryň dowly sagalýança gödөгçülükde saklanjakdygyny we olaryň sagalyp diň duşlary bilen durmuşyň ködürini görüp ýaşamak üçin dirur gollawlaryň beriljakdygyny aýtdy. Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň her bir raýatynyň arkasynda dag ýaly bolup döwletimiziň duranlygyny, halkymyz üçin ýokary derejeli şertleriň düredilýändigini, adamlaryň her biriniň şol mümkinçiliklerden peýdalanmagy hem haklydygyny, hem hukuklydygyny aýratyn belläp, oglanjygyň tiz sagalmagyny arzu etdi. Ay gayret ne? Öyle mi? Kovucu olur. İnanmıyorsa boğulurman. Arkadağımız etýän kömegimiz üçin Böyle. Yeni kalkmasın mı? Ay tuvalı. Tamam otur. Sağ ol. Soňra Gahrman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançylyk hyzmatlaryny alýan çağalar we olaryň ene atalary bilen söhbetleşigini dowam etdi. Selam olmuş sana. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Laçyn Oraýdylar. Köp öňdäwrüň saglyk etýän atak aladalaryň janymy sag ömrüňiz uzak bolsun Mehriban arkadagym. Sağ ol. Salam Mehriban atamsan. Siz etýän aladağınız için men size köp sağ olayjam. Ay bala, ay bala. Otur. Operasiýa taýýarlyk görmek boýunça lukmançylyk kömegini alýan çağalaryň ene atalary, ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy hemde taýdaşyk ösüş ugruna döwlet derejesinde ýygyderli alada edilýän üçin Mehriban arkadagymda we arkadagly serdarymda tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Mehriban arkadagymyz berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne, ýedi diýarymyzda döwlet adam çynyrdyň şygary baş ýörelge edilýän döwlet siýasatyna, adamlaryň saglygy, olaryň bagtyar durmuşy barada kaladanyň möhüm orun eýilýänini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagyny arzu edip, olar bilen hoşlaşdy. Onda sağ olayım. Öyle sağ olun ondan. Alet etme hermede kovular. Tamam. Soňra Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri bilen çağalaryň erki ösüşi, olaryň saglygyny goramak we kedeleriň öňüne almak boýunça bar bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. Hormatly arkadagymyz kedeleriň öňüne almakda maşgara lukmanlaryna möhüm ornuň degişdigini belläp, olaryň işini döwrüň taramly alaýak derejede kämilleşdirmegiň, kedeleriň öňüne çäreleriniň netijeligini we lukmanlaryň dispanser gödөгçüligini ýokalandyrmak meseleleriniň möhümdigini belledi. Şunda hastaxanalarda saglyk öýlerini tutuş halkymyzyň ilkinji nobatda bolsa çağalaryň we eneleriň saglyk ýagdaýy ýygyderli gödөгçülükde saklanmalydyr. Şeýlekem häzirki döwürde pandemiýa ýokanjy bilen baglanyşly meseleler tomuzky din jarş mewsiminiň ýakynlaşyp gelýänini nazara alyp, ýurdumyzyň şypaxanalaryna, din jarş merkezlerine, aýratynna awada milli syýagatçylyk zowlugyna mewsime taýýarlygyň derejesi barada pikir alşyldy. Bellenşäli bir ugrda ýürüýte toparlar döredilip, ýurdumyzyň şypaxanalaryna we awada milli syýagatçylyk zowlugyna degişli arasatçylyk we öňünalş işleri ýerine getirilýär. Şonlukda olar tomuzky din jarş mewsimine taýýarlanýar. Minister
Gahryman arkadagymyň başlangyçlary bilen taglyk uruş babatda ýoly goýulan Türkmen-German hyzmatdaşlygyny dowam etmek maksady bilen Lukmançylygyň dürli gurlary boýunça Lukmanlaryň 150-sini Germaniýa Federativ Respublikasynyň ýöňdebarjy klinikalaryna hüner kämilligini ýokallandyrmak we tejribe almak üçin iş taparyna uğratmagyň şeýlekem häzirki döwürde dünýäde epidemiolog ýagdaýlaryň goýulaşýanlygy sebäpli bu döwletiň tejribeli hünermenler gullugy bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek işleriniň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Hormatly arkadagymyz bu hyzmatdaşlygy dowam etmegiň iki ýurdyň taglyk uruşlygyny ösürmekde we ilatyň saglygyny goramakda oňy netije berýändigini gözüňde tutup ministriň tekliplerini gollaýanyny bellädi. Söhbetdeşiň barşynda Aman Epetov Artsman şapahanasyna 400 orunlyk goşmaça binany gurmak üçin şapahananyň mümkinçilikleriniň almy taýdan öwrenilmegi babatdaky işleriň ýerine ýetirişi, şeýlekem daşoguzda köp ugurly hemde onkologiýa hastahanalarynyň açylyp ulanmagy berilmegine taýýardygy barada aýtdy. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň şapahanalarynyň, din jalş merkezleriniň, abada milli tiýagatçyk dowlugynyň mögsüme taýýarlygy hemde daşoguzda 450 orunlyk köp ugurly we 150 orunlyk onkologiýa hastahanalarynyň açylmagy dowlat taýýardygy bilen baglanşykly maglumatlary hemde lukmançylykda halkara hyzmatdaşlygy baradaky teklipleri arkadagy sirdarymyza ýetirjekdigini aýtdy we taglyk uruşlygymyna alınıp bolýan işlerde üstünlikleri ardy edip birden ugrady. Şuun garaşdy. Hemişelik betarap Türkmenistan diýarymyzda goşa bayram, goşa toy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdygynyň güni ýokary ruh bilenlik bilen giň ýerimde bellenip geçildi. Şanly sene başlanan bayramçylyk şäherleri bagtyar halkymyzyň göwün guşuny gandyrıp, şadlygyna şadlyk goşdy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli Ahali vilayatynyň Göktepe tarabynyň Azgan şäherçetindäki Berdimuhammed Annaýew adyndaky 27-nji orta mektebinde Mehriban arkadagymyň atasy watançy esker Halipa Mollum ilhalar Adam Berdimuhammed aganyň hatyrasyna binadan ýadygarlygy tergül leseler goýulyp taqdim edildi. Äne o ýerine mukaddeslik meýdançasyna vilayat derejesine geçirilen dawara baý many mazmuny eýe boldy. Dawara ýurdumyzyň döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi mukaddes ýaşyl tugumyzyň adasmany galdyrylmagyna maşany. Baş kanunyň baýdagymyzyň gözü başy diýen atylan Ahali vilayat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň guramakdaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy diýsen gyrykly boldy. Bu ýerde gutluk sözleri bilen çykyş edenler dünýäniň çar künjüne pasardaýan döwlet baýdagyna bolan ýürek buýsunçlaryny şahyrany sözler bilen beýan etdiler. Hemde ýurdumyzyň bagtyar halkyny hormatly prezidentimiz halkyň arkadagly zamanasyla baglan edilen şu ýylla Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde mukaddes döwlet baýdagymyzyň güni bilen mekerle gutladylar. Hemde hemmeler o başlyklar üstünlikler ardy etdiler. Soňra dawaranyň dowamy vilayatyň ustad medeniýetimde sunugat işgärlerine bayramçylyk kışlaryny utgaşyp gitdi. Ýerine ýetirilen joşguny mukam bolup ýanglanan aýdym saatlarda, tanslarda, edebi saatly kompozisiýalarda garaşsyz hemişeli betarap Türkmenistan watanymyzyň dünýäniň çar künjüne ýalkym saçýan mukaddes ýaşyl baýdagymyzyň arkadagly serdarymyzyň baş bolmagyna berhara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwründe aqbaly göterilen Mehriban halkymyzyň wasfy belenetden ýetirildi. Şany sene münasibetli vilayatyň Bäherden etrabynyň Artsman şäherçetiniň medeniýet öýünde vilayatymda Bäherden etrapy häkimlikleriniň vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym saatly çäherlerim şadlyk şowkuny weslendi. Arkadagly serdarymyzyň bayramçylyk münasibetli türkmen halkyna iýilen gutlagyny ruhlanan Balkan vilayat merkeziniň ýaşaýjylary ýerseker bilen baş baýdak meýdançasyna geldiler. Balkan vilayat häkimliginiň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde geçirilen dawarasy arkadagly serdarymyzyň paýhasy bagt kanuny bakylygyň baýdagy diýilip atlandyrly. Belenten ýanglanan döwlet senamydan buýsançly mukamatyna erkana pasardaýan ýaşyl tugumyz alasmana göterilenden soňra bu ýerde ýaýwanlanan çykyşlarda ýurdumyzda bolup geçýän äger türlü taryhy özgertmeler, gazanalýan bilen sepketler, mukaddes ýaşyl tugumyz baş kanunymyz barada buýsançly söhbet edildi. Aýdym saatly çykyşlarda konstitusiýamyzyň hemde mukaddes döwlet baýdagymyzyň wasfy öz münasib beýany tapdy. Soňra bayramçylyk dawarasy Balkan vilayat döwlet drama teatryna geçirilen dawaral maksat bilen dowam etdi. Onda berhara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwründe tutuş ýurtda bolşy ýaly Balkan vilayatyna durmuşa ornaşdyrylan äger türlü özgertmeler anyp bolýan dünýäniň usgulyk işleri barada buýsançly gurrun edildi. Balkan Hawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen bayramçylyk dawarasy şadlyk şowkuny weslendi. Vilayatyň ustad bagşa sadanalary estrada aýdymçylardyr çeper höwüşçülere çykyş edip dawarat nazarlara şadlyk paýladylar.
berqara döwletiň täze ýamynyň galkanyjy döwrüniň belent ösüşlerinden ruhlanan kalpary şatlyk buýsançdan noli Balkanyň medeniýet hemde sungat işgärlerdir. Talip ýaşlarynyň hoş owarly buýsançly çykyşlaryna bagtyar durmuşymyň halkyň arkadagy zamanasynyň wasfy belentden ýetirli. Daşary vilayetinde de halkyň arkadagy zamanasyna bellenilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdanyň güni münasibetli dawralar ýertegerden başlandy. Joşguna wesilen kanunyň baýdagy meň baky aýdymym diýilip atlandyrylan dawrany Daşary vilayet şäher häkimlikleri birlikde guradylar. Daşary şäheriniň baş baýdak meýdançysyna döwlet senamynyň owadasyna ýaşyl togumynyň ýokary aldyrylymagy dawralaryň başyny başlady. Hormatly prezidentimiň bu ajaýyp goşa bayram münasibetli iýeren gutlagynyň dawra atnaşylary ýetirilmegi hemmilerde aýratyn täsir galardy. Bu ýerde gutlak sözler bilen çykyş eden adamlar arkadagy serdarymyzyň başlanmagyna gadanylýan beýik ösüşler şany seneleriň terbiýeçilik ähmeti ýurdumyň bütün dünýäde barha artýan awry ata-babalarymyzyň ýaşyl togumyda goýýan uly sarpasy türkmen milletiniň döwlet guruluşyna eýilýän orny şeýlede kanunymyzyň türkmen halkynyň ruhy we demokratik ýörelgilerini milli bütewligi hemde agzybirligi dogrusyna buýsanç bilen gurrun etdiler. Tahnusatlarynyň ýerine ýetiren çykyşlarynyň her birine oşa mukaddesliginiň wasfy ýetirli. Vilayet medeniýet müdürläriniň tansoporlarynyň estrada aýdymçylarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlary aýratyn täsirligi bilen tapatlandy. Ýerine ýetirilen çykyşlarda ady eleme dolan berqara döwletiň täze ýamynyň galkanyjy döwri, hormatly prezidentimiň arkadagy serdarymyzyň amala asyrýan beýik işleriniň kanunymynyň hemde ýaşyl baýdamynyň wasfy belentden ýetirli. Diyarımyzyň Lewap welaýatyna da şanly sene Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdanyň güni şatlyk şowkuny bilen ýokary hunetlikde bellenip geçildi. Ertegerden welaýatyň baş baýdak meýdançysyna döwlet senamynyň belentden ýanglanmagyna mukaddes ýaşyl togumyz alasmana galdyrly. Soňra goşa baýramyň şanyna bayramçylyk çykyşlaryna giň gerim berli. Çykyş edenler döwletimiziň konstitusiýal guruluşy, milli konstitusiýamyz, ýurdumyzyň ösdirilmegine, täze kämil kanunçylyk namalarynyň kabul edilmegine, baş kanunymyzyň ähmeti döwletliligiň belent nişan hükmüne belentlerden belentde parlayan mukaddes döwlet baýdamyz hormatly prezidentimiň parasatly başlanmagyna berqara döwletimizde amala asyrlayan tutumly özgertmeler hakyna buýsançly gurrun etdiler. Vilayatyň medeniýet hemde sungat işgärleriniň ruhy bilen çykyşlary belent owarlarda ýanglanan ajaýyp aýdymlar, tansoporlarynyň göwünleri göterji çykyşlary, tanslary dawranyň şowkuny hasa artyrdy. Aydym saatlarda erkana durmuşymyz eşretli zamanamyz berqarar watanymyz ýurdumyň baş kanuny döwlet togumyz arkadagy serdarymyzyň rowazy işleri ullan wasp edildi. Bayramçylyk çäherleri Lewap welaýat häkimliginiň welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklarına adyl kanun parla togum adylyň geçirilen aydym saatly dawra bilen dowam etdi. Ustad aydymçy ýaşlaryň Lewapyň ýürüýte sungat mektebiniň talipleriniň şeýlede körpen etdiň ýerine ýetiren mahmal owaly aydymlary dawranyň joşgyny has artyryp ýokary ruhunetlige betlendi. Tansoporlaryň ýürekleri joşturjy tanslary täsirli folklor çykyşlary ýatdan çykmajak duýgulary oýardy. Halkyň arkadagy zamanasyna ýurdumyň Mary welaýatyna da Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdanyň güni münasibetli göwün göterji dawralar ýokary hunetlige betlenip welaýatyň ilatynyň halkymyzyň bu goşa bayramçylyga bolan begenjiniň hemde buýsançynyň aýdyň alamatyna urly. Şany sene münasibetli Mary welaýat häkimliginiň guramagyna Marşegerniň baş baýdak meýdançysyna geçirilen bayramçylyk çäheresi aýratyn ýokary hunetlige betlendi. Dawra döwlet senamynyň ýerine ýetirilmek hemde döwlet baýdamynyň alasmana garlanymagyna başlandy. Soňra bayramçylyk çykyşlaryna şany sene münasibetli gutluklar aýdylyp, halkymyzyň bad kanunynyň aslynda eşretli durmuşda ýaşamagyny üpjün etmekde. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkanyjy döwrüne ýurdumyda ösüşleriň batlyk adamlar bilen öňe alyp barýan arkadagy serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Soňra vilayet medeniýet müdürläriniň talip ýaşlaryň çaýgylar dörejilik toparlarynyň ýürüýte taýýarlan bayramçylyk çykyşlaryna giň orun berildi. Hoşawaly aýdymlar tansoporlarynyň ýerine ýetiren tanslary bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlaryň kalbyny joşduryp, göwün goşuny ganatlandyrdy. Ustad estrada aýdymçylaryň belin joşgy bilen ýerine ýetiren lawrly aýdymlaryna berqara döwletiň täze ýamynyň galkanyjy döwri, baky asuda erkana watanymyz, esasy kanunymyz hemde mukaddes döwlet baýdagymyz, hormatly prezidentimiň alyp barýan il, halk, döwlet, bütün adamlar behwetli belin hemde rowazy işleri giňden wasp edildi. Bayramçylyk çäheresinde tansoporlarynyň joşgy bilen ýerine ýetiren döwrewap tanslary dawra atnaşanlar tarapyndan mehirli garşylandy. Şany sene münasibetli Mary we bayrama şeger takarçaga Mary Murga wekil wadar ýolutyn etrapy häkimlikleriniň guramaklaryna medeniýet öýlerine aýdym saatly dawraly şäherler maslahatlar geçirli. Çykyşlarda
Kärdeşler arkalaşıklarının Manulayt Birleşmedi'nin hem de Türkmenistan'ın Döwlet Energetika Institutu'nun bilelikde guramaklarına baş kanunun büyütöncüm baydağımız uvancımatla aydım sağlı bayramçılık çeyreti geçirli. Murat Garif adınaki Türkmenistan'ın Döwlet Lukmançılık Üniversitesi'nde Türkmenistan'ın konstitusiyası sağlığı orayışı döwraplaştırmanın esası hukuk kuralları adlı alma malumatları geçirli. Yaxşıgellik Akayf adınaki Halkara Neft ve Gaz Üniversitesi'nde şanlı seneler münasibetli geçirilen çeyreleri işin kayset maksus oldu. Türkmenistan'ın Telekommunikasyonlar ve İnformatika Institutu'na geçirilen çeyre şanlı senelere bağışlandı. Türkmenistan'ın konstitusiyası ve döwlet baydağı yurdumuzun berqararlığının biniyatları adlı alma malumatları Türkmen Obu Hocalık Institutu'na da geçirildi. Şanlı seneler münasibetli bu ýokary okuw mektebine geçirilen aýdymsaly bayramçylyk dawraty baydağın belentleri dünýä öňünde diýilip atlandyryldy. Olarda milletimizin kalbi dey nurana, Türkmen tebigaty dey owadan ýaşyl baydağymyzyň wasby, şeýle de döwlet berqararlygymyzyň, hemişelik bitarapligymyzyň, asuwdalygymyzyň, erkinligimiziň wasby, berqarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň bede watly ösüş özgörüşlerini, üstümizdäki ýylla eksilmez ruh welentligi betlenip dawraly bellenýändigini giňişleýin beýan edildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutu'na ýaşyl tugly diýarymyzda sanlyk ykdysadyýaty ösürmäň hukuk esatlary adly alma malumatlar da geçirildi. Seyitnazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mogamçylyk Institutu'na Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baydagy bagtyar geljeň we ösüşleriň kepilleri adly alma malumatlar geçirildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutu'na Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baydagynyň günü münasibetli konstitusiýa we döwlet baydagy midemez mukaddetlik ady bilen geçirilen bayramçylyk dawrasy uly ruh welentligi betlendi. Konstitusiýamyz bolsa döwletimiziň midemez hukuk binýady bolmak bilen halkymyzyň agzybirlik, demokratiýa, insanperwerlik, watançylyk hemde adalatlylyk baradaky arzuwlaryň beýany bolup durýar. Halkymyzyň geçmişini, şu gününi, geljegini özüne jemleýän mukaddes ýaşyl tugumyz türkmeniň kalby bolup dünýä ýüzüne nur saçýar. Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Uly Kommunikasiýalary Institutu'na mukaddes ýaşyl tugumyz watanymyzyň berqararlygynyň nişanyny, ýurdumyzyň konstitusiýasy halkymyzyň asyrlar sire kalbyna göterip gelen arzuwlarynyň hasyl bolmagynyň beýanyny atly aýdymsaly dawra geçirildi. Ýurdumyzyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygyna bagyşlanyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşi, Magtymguly adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, halkara gatnaşyklar institutu bilen bilelikde geçiren bätleşigi ýokary netijelere betlendi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutu'na Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baydagynyň günü münasibetli Türkmenistan adalatyň dawralanýan ýurdudyr adly aýdymsaly çäre geçirildi. Dawraň dowamynda ýurdumyzyň ötüşlerini ýaşyl tugumyzy wasp edýän aýdymlary, edebi taýdançyklary uly orun berildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutu'na baş kanunum ýaşyl tugum halkymyň goşa uýtunja adly aýdymsaly dawraly çäre geçirildi. Onda institutuň kuwat aýdymsa toparynyň ýerine ýetirmegine birnäçe aýdymlary we tanıtylary tomaş edildi. Soňra bolsa institutuň professor muallimlarynyň we talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna ilmi işleň sergisi ýaýbanlandyryldy. Şeýle hem bu ýokary okuw mektebinde Türkmen tugy agzybirligiň nişanyny adly alma malumatlar da geçirildi. Kanunun kemilligi işretli durmuşun özenleri atly matlagat, Neftga Senat toplumynyň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň guramagyna da geçirildi. Şanly seneler münasibetli Aşgabat şäherindäki Siýasatçylyk orta hünär okuw mektebinde dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň şahsy we köpçüliklerin agdalarynyň gatnaşmagyna duşyk dawrasy geçirildi. Ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäheri we itiraf geňeşleriniň bayramçylyk münasibetli geçiren şäherleri uly ruh welentlige betlendi. Şan sena bagşlanyp Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullygy Akademiýasynyň guramagyna da bayramçylyk çäreti geçirildi. Ýaşyl tugumyz we isady kanunumyz türkmeniň milli ýol ýörelgetiniň mukaddetlik nişanyny atly ilmi dörejilik matlagdy Aşgabat Mali Ykdysady Orta Hünär Okuw Mektebinde de geçirildi. Türkmenistanyň Bazar Amanov adynaky Döwlet Şagalar Kitapxanasynyň 1-nji Şagalar Sunwat Mektebine geçiren dörejilik duşugy baýdagymda bagtyarlyk bady bar, kanunumda halkyň beýik bagty bar diýilip atlandyryldy. Aşgabat aýdymsal merkezindäki ýurdumyzyň sunwat ustalarynyň konserde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baydagynyň günü münasibetli geçirilen bayramçylyk çärleriniň üstüne ýetirdi. Döwlet gurmak ýolgalaryny hemde türkmen halkynyň gymmatly demokratik tejribelerini jemleýän ýurdumyzyň esas kanunynyň kabul edilmeginiň we garaşly watanymyzyň mukaddes tugunyň dördülmeginiň gününi alamatlandyrýan bu ähli halk bayramçylyk insanperwer gymmatlyklary agrarlygyny hemde agzybirligini dawalanýar. Garaşsat kemeşelik beýtarap ýurdumyzyň konstitusiýasy we döwlet baydagy watanymyzyň şöhratly geçmişiniň suwutnamasydyr. Häzirki bagtyar gününiň hemde beýik geljeginiň kepilleri, milli döwletlik ölgelerimiziň synmazlygyny hemde ebediligini ikrar diýen milli gymmatlygymyzdyr.
Halkymyzyň ruh gymmatlyklary erip jewteşmegi, halkyň arkadagy zamana sirli geçirilýän bu konserdiň baş taglimlarynyň biri boldy. Konsert maksatnamasynyň çäklerini garaşdy watanymyzyň şu bagtyar güni bardaky saldy we tansly kompozisiýalar, şeýle-de türkmen halkynyň asyly raşyp gelýän özgörşi dep disularyny görkezýän etnografik çykyşlar ýerine ýetirildi. Artistler halkymyzyň bitew we awadan döwlet bardaky arzuwynyň hasyl bolanlygyny saldylaryň we tansylaryň üstü bilen beýan etdiler. Çykyşlar köp taraplygy, baýmany mazmuny, dürli keşpleriň ulanmagy bilen tomaşaçylarda ýatynçykmajak täsir galdyrdy. Dep bolşýal bayramçylygyň ahyryna gadymy kuş dep tans ýerine ýetirildi. Milli we dünýä medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan bu tans häzirki günde täze many mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Konsert ýaşyl tugum bilen bagyt kanuny matly watançylyk aýdym bilen tamamlandy. Bayramçylyk konsertini atlaýjylaryň ählisiniň ýerine ýetirmeginde ýanglanan bu aýdym ýurdumyzyň Hormat amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 18-nji maýda saat 20-den 19-njy maýda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 17-20 gradus maýly gündüzüne 29-34 gradus kenarky taraplaryna orta 20-25 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup azkim ýagyş ýagar ýyllarym çakma mümkin. Gün ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 16-21 gradus gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirada gün ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 17-22 gradus gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirada gün ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 18-23 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup gün ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 14-19 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup azkim ýagyş ýagar ýyllarym çakma mümkin. Gün ordan tile sekundy 8-11 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 18-20 gradus gündüzüne 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 19-nda magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany araşdyrýar. Ediz watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda gelmegi. Şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadydan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr ara çägi berja etmek, illeri arasynda saklamak zerurdur. Mähwan ileşler. Olary berja etseňiz, ýylyň iseni pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähwan adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýahly babatlarda